Araby gezip ýören çopanyň biri Pygamber sallallahu ýanyna geldi diýýär. Iman ýok heniz. Geçemeniň ullakarragyň birini alyp gelipdir, damagyna çalyp gelipdir osam. Osam aňyrdan gelýär, düýesi bilen ýa aty bilen. Pygamber sallallahu öz mübarek mejlisinde oty, gel akaryň şöyle oklady diýýär Pygamber sallallahu öwre. Güpbülläp düşdi diýýär. Ýa Muhammed diýdi diýýär. Eger şu direlse, ondan sonra we şaýatçylyk berse, Ki sen şonuň pygambary, men iman getirjek seň pygambarlygyňa diýdi. Oňa arabi dilde zap diýilýär, zap. Eger şu direlse, damagy çalygly, küllen ölüp ýaty. Adamyň öldi kepmän aga, bular damagy çalynyp ýaty indi. Ondan soň şaýatçylygam berse ki sen Allanyň resuly, men iman getirjek. Pygamber bir agyz ýa zap diýdi diýýänka, Göne gözüni bir aýlady ýatan ýerinde, iki aýagyň üstüne galdy diýýär, Lebbeýke we sa'deýk, ýa zeýne men wafa ýewmel kyýama. Lebbeýk, näme diýseň teýýar, näme diýseň teýýar, we sa'deýke men beter hoşbagt, men beter hoşbagt, iki jahanyň Resuly meni çagyrypdy, ýa zeýne men wafa ýewmel kyýama. Eý zat ike jennet seniň hormatyňa owadanlanýar, näme diýýäň, näme diýýäň diýdi diýýär. Onda men ta'bud diýdi diýýär. Sorapdy ony. Heýwandan soraýar. Kime ybadat etýäň sen diýip diýýär. Onda diýip diýýär, Men fis-semai arşuhu. Men ol Allahny ybadat etýän. Ki onuň arşy asmanda, we fil ardy sultanuhu. Onuň hökümeti ýeriň ýüzünde, we fil bahri sabiluhu. Onuň ýoly derýaň ýüzünde, we fin nari ikabuhu. Onuň azaby jähennemde, we fil jenneti rahmetuhu. Onuň rahmeti jennetde. Men şony ybadat etýän. Men ene diýip diýýär. Men men kim diýip diýýär. Onda biziň pygamberimize geçen pygamberlere bir iman gerek ki olar pygamber, biziň pygamberimize iki däne iman gerek. Oşa heýwan bolup şony bilýär hany. Heýwan bolup biziň pygamberimize iki däne iman getirmeli. Onda aýtdy diýe, Ente rasulu rabbil alamin. Bi, biraki sen pygamber Allanyň pygamberi sen diýdi. Ondan sonra we ente hatamun nebiyin. Sen soňky pygamber sen diýdi. Ikisinde men bir ýerde biziň pygamberimiz pygamber diýse, emma soňky pygamber diýmese, şulardan da iman ýok. O heýwan bolup şony bilýär. Kad aflaha men saddakak. Biduni şek hoşbagt boldy. Ol adam ki seniň yzyňa düşse, we kad haba men kezzebek. Biduni şek betbagt boldy. Ol adam ki seniň Resulyň yzyna düşmedi diýýär. Araby gözläp dur şeýle göz gözleri dört butdy. Allahu ekber. Heýwan kepläp dur. Eşhedü en la ilaha illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluhu. Olaň gözlerinde mojize kökerilipdir dogan. Musulman dogan, Allatagala her ýylda azajygy bir tarap ýazyň güni ölüp ýatan ýandagy direltýär. Ölüp ýatan garagany direltýär. Ölüp ýatan ýylgyny direltýär. Ölüp ýatan almany direltýär. Hemmesi nämeden çürim? Ynsan oýlansyn. Fendur ila asari rahmetilla. Ýagyn ýagandan soňra Allaň nazar rahmatyny gözle. Keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha, Näporum Allah şu ölüp ýatan ýer ölenden soňra direltýär, näporum şu ölüp ýatan ýer direltýär, näporum ýandak direlýär diýýär Allah Tagala. Göze da diýýär. Näporum ýandak direlýär, näporum garagan direlýär, näporum direlýär. Munda mesal, maksat näme? Inne zalika lemuhyil mewta, Bişek şu Allah hetmin hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir Osman. Magrur bolup gezme ömrüň gülüne, Saralarsyň bir gün hazan ýeline, Ýüz ýaşap düşseň ajal eline, Sagyňdan soluňa bakynça bolmaz, Musulman dogan biz gitjek şu dünýeden. Allah bizi şu dünýä ölmeden çymy beripdir. Galmadan çymy iberen zady ýok. Hemmejigimiz ebedi äpber gitjek. Näme edeýli dünýä ahyrdymyz abat bolsun. Biz hemmejigimiz hoşyň yzynda. We hemmejigimiz hoşbagtyň yzynda. Ynsanyň gawarýan zady hoşluk. Her kim şu dünýede nagadar adam ýaşap ýa ýeriň ýüzünde. Muhtelif işlerde, muhtelif dillerde, muhtelif şugullarda we muhtelif reňklerde imany bar, imansyz, hemmesi bir zadyň yzynda. O näme? Hoşyň yzynda, hoşbagtyň yzynda, arameşiň yzynda, asaýyşyň yzynda. Musulman doganym, Allah Taala şuňa bir nusga goýupdyr. Şo nusga näme? Dine görä bolmaklyk. Din öwrenmeklik, yslama görä ýaşamaklyk. Allah kilide hoşbagty beripdir. Hoşbagty gerek musulman dogan, asaýyş gerek, aramyş gerek. Hemmämiz gije-gündiz, ýyly onki aý şuň yzynda. Allah nusga beripdir, Men amile salihan min zekerin ew unsa, her bir erkek zenanyky, meni Allah bilen pygambere görä bolsa, näme diýdigi? Halka görä bolmasa, Halyka görä bolsa, ile görä bolmasa, dine görä, Muhammedi Mustafa, Sallallahu yzyna düşse diýipdir. Allah näme berjek? Fele nuhyiyennehu hayaten tayyibe. Sadaja ýöne berjek diýmäpdir-da. Arassa zendigi ýöne berjek diýmäpdir Allah Taala. Hetmin, hetmin, hetmin. Üstüne gidipdir şuny. Ýöne görüp üstüne hetmin, hetmin. Şeýle bir erkek, şeýle bir zenan ki, şonuň maksady zendigisi Allaha görä bolmak, Resula görä bolmak. Allah wada beripdir musulman dogan, şoňa pakize zendigi Allah men şu dünýede berjek diýipdir. Eý Hodawand Mannan, Halygy jinn u insan, Kalby ma çun kebira, Zikr u ýady tu boran. Eý Hodawand Mannan, Halygy jinn u insan, Kalby ma çun kebira, Zikr u ýady tu boran. Her ke dur az Huda şod, Az hoşiha juda şod, Hoş be hal kesi ke tabe Mustafa şod. Her ke dur az Huda şod, Az hoşiha juda şod, Hoş be hal kesi ke tabe Mustafa şod.